Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň teze sanyny ehliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 12-nji awgustyna gasanyny Türkmenistanyň Özbegistan ulagatny ularyny ýeňilleşdirýär. Halkara syýahatçylygy tezeden dikelýär. Netflix izlegali 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary Türkmenistanyň ilkinji medallary ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini orta habarlarymyzy giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistanyň Özbegistan ulagatny ularyny ýeňilleşdirýär. Türkmenistanyň Özbegistanyň arasyna ulag ulgamny iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösürmäň eler tutulýan oglary barada pikir alşyldy. Bu barada Özbegistanyň ulag ministrliginiň medpugat gulugy habar berýär. 8-9 awgustda ulag meseleler boýunça Türkmen Özbek iş toparynyň Nowotdaky doşugy geçirildi. Oňa Özbegistan Respublikasynyň ulag ministriniň ornasary Müminov we Türkmenistanyň Türkmen Awtolawlary agentliginiň başlygynyň ornasary Hoja Nepesov başlyklyk etdi. Bu doşuga iki ýurdyň awtomobil, demir ýol, aviasiýa we beýlik edaralarynyň wekilleri gatnaşdy. Doşugyň barşyna taraplar öz aralaryna haritlaryň ýol bilen daşalmagyna doly başlamagy, şeýle hem ýok gatnawlarynyň talaplaryny ýönükleşdirmäge gyzyklanma bildirdiler. Mundan başga taraplar ulag geçiliglerini ösürmäge zerurdygyny belläkeşdiler. Taraplar iki ýurdyň arasyndaky ýük gatnawlaryny artdyrmak üçin demir ýol infrastrukturany kemilleşdirmek we bahalaryň arzandyrylmagyny gazanmak babaty pikir alşdylar. Özbek tarapy Türkmen başga halkary deňiz porty arkaly ulag geçiligleriniň möhümdigini bellep, munyň üçin ören uly ähmiýeti eýedigen nazar alynıp, bu gurdaky hyzmatdaşlygy ösdürmäň zerurdygyny ma'lum etdi. Şeýlekem Özbek tarapy iki ýurdyň arasyny ýolakçy gatnawlaryny gurmak işini işçileşdirmegi teklip etdi. Taraplar Aşgabat alalaşygynyň çäklerini Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman ulag geçilgesine gatnaşyjy ýurtlaryň arasyndaky işleri işçileşdirmek boýunça alalaşdylar. Halkara syýahatçylygy tezeden dikelilýär. Dünýäde emele gelýän şaşyrymly ýagdaýlara garamazdan adamlar syýahat etmekden ýüze urmaýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä syýahatçylyk guramasynyň maglumatyna görä, koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen çäklendirmeler ýatyrylandan soňra syýahatçylyk podogy kem-kemden dikelip başlady. Birleşen Milletler Guramasynyň Tezelikleri Merkeziniň habaryna görä, 2022-nji ýylyň 5-nji aýyny halkara serhetler 250 million daşary ýurtly syýahatçy kesip geçdi. Geçen ýyla degişli döwürde 77 million görkezji emele gelipdi. Bütün dünýä syýahatçylyk guramasy syýahatçylyk podogynyň ýuwaş-ýuwaşdan dikelip pandemiýadan öňkü derejesine gaýdyp gelýändigini belledi. Şu ýylyň 5 aýynyň dowamly dünýäniň ähli ugurlary boýunça halkara syýahatçylaryň sany epeslerdi. Ýewropa we Amerika öňdüligi elýär. Degişli hasabat döwründe Ýewropa halkara syýahatçylarynyň agramy bölegini kabul edip, 2021-nji ýyl bilen deňeşdirileni ösüş götermi 350 göterim boldy. Demir gazyk we Güney Orta Amerikadaky syýahatçylaryň sanyna uly artyş boldy. Käbir sebitlere gelýän syýahatçylaryň sany ýokalandy. Olaryň hataryna Virgin Adalary, Saint Martin, Honduras we Puerto Rico we syýahatçylyk podogyny sarp edilýän çykdaýjylar hem ýokalanýar. Fransa, Germaniýa, Italiýa we Amerikanyň Birleşik Ştatlary ýaly ýurtlaryň syýahatçylarynyň gezelenji üçin edýän çykdaýjylary 70 göterimden 85 göterime çelin artdy. Hindistanyň, Saudy Arabistanynyň we Kataryň syýahatçylarynyň çykdaýjylary 2019-njy ýylyň derejesiniň geçdi. Serbiya, Seyşel adalary, Ruminiýa, Demirgazyk Makedoniýa, Saint Louis, Bosniýa we Hersegovina, Albaniýa, Pakistan, Türkiýa, Bangladeş, Salvador, Meksika, Horwatiýa we Portugaliýa ýaly ýurtlaryň syýahatçylyk podogynyň gazanýan gerdejileri pandemiýadan öňkü derejesine ýetip barýar. Netflix izlegali Walt Disney kompaniýasynyň Disney goşmak sany ýaýlym platformasy abonentleriniň sany 152,1 milliona çelin artdyrmak arkaly Netflixden öňe geçendigi habar berildi. Ýaýlym platformalarynyň arasyndaky beýleşigiň teze lideri 152,1 million abonenti bolan Disney goşmak goly Walt Disney kompaniýasynyň beýanatyny abonentleriniň sanynyň garaşylýanyň has köpdigini şeýle hem Netflix izlegalary aýtdy.
Soňky 10 ýylda ilkinji gezek Netflix ýaýlym platformasynyň abonentleriniň sany azaldy. Şol bir wagtda Disney goşmak platformasynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna abonentleriniň sanynyň 14,4 million artyndygyny ma'lum edildi. Soňky 3 aýda takminen 1 million abonentini ýeteren Netflix'in aboneçileriniň sany 220,67 milliona barabardyr. Hulu we SPN goşmak abonentleri dünýäniň eň uly platformasy bolan Disney goşmak abonentlerini goşulmak bilen Walt Disney jemi 221,1 million abonenta ýetdi. Disney goşmak platformasynyň köp ýurtda hyzmat berip başlanygy üçin aboneçileriniň sany 5 göterim artdy. 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary Türkmenistanyň ilkinji medallary. Türkmenistanyň topary Türkiýanyň Konya şäherine geçirilýän 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryna gatnaşýar. Türkiýanyň gadymy şäheri bolan Konyada şu ýylky geçirilýän 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary 2021-nji ýylda geçirilmeli. Emma pandemiýa zerarly bir ýyl soňra süýşürildi. Hatarına 120 adam, şol sany 80 turgun bolan Türkmenistanyň topary bu oýunlara gatnaşýarlar. Türkmen turgunlarynyň ilkinji medally habarlar gelip başlady. 49 kilogram agram derejesinde çykyş eden iýleşimiz Ýulduza Jumanbaýewa oýunlaryň birinji medallardan 3-süni gazandy. Şeýlehem bu ýarışa gatnaşýan Ziya Muhammed Saparow görüş sportunyň birinji medalyň eýesi boldy. Bu barada 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlary resmi saýtyna belenip geçilýär. Edarasy Riyadda, ýagny Saudi Arabistanyna ýerleşýän ilaty 1,5 milliard adam töwere bolan Islam hyzmatdaşlygy guramasyna agza ýurtlaryň 57-siniň turgunlaryny birleşdirýän Islam raýdaşlygy sport federasiýasynyň 4 ýyldan bir ýedek geçirilýän toplumlaryň ýarşdyr. Oýunlara 56 ýurtdan 4000-dan gowrak turgun medallaryň 483 toplum ugruna bäsleşýärler. Türkmen turgunlary sportyň ýeňil atletika, ýaýdan ok atmak, 3x3 basketbol, judo, karate-do, agyr atletika, sport görüşi hemde suwda ýüzmek görüşlerini çykyş ederler. 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlary 18 awgustda çenli dowam eder. Mehriban müştaklar, indi bolsa saýlanan habarlar gepleşigimiziň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size peýdaly maslahat bölümini Türkmenistanyň Adalet Ministrligine salyklanyp, Atawadan Türkmenistan.com saýtynyň peýdaly maslahat sahypasyna öňe ýerleşdirilen käbir peýdaly maglumatlary ýetirýär. Aliment tölemekden boşadylyp bilinýärmi? Aliment tölemekden boşatmak ýa-da olar boýunça berginiň azaldylmagy diňe kaziýetiň çözgüde esasyna geçirilýär. Eger kaziýet aliment töleýäniň näsaglygy sebäpli ýa-da esasy başga sebeplere görä aliment tölenmändigini hemde aliment töleýäniň maddi we maşgala ýagdaýynyň emele gelen bergini özmäge mümkinçilik bermeýändigini anyklasa, aliment töleýäniň hak etleri boýunça aliment babatda emele gelen bergini tölemekden onu doly ýa-da bölekleýin boşatmagy haklydyr. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim şu gün habar deňiziniň güni. Türkmenistanda öndürilen mektep partalary Gazagstanyň mekteplerini bezeýär. Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasy halkara şahatnama aldy. Türkmenistanyň zenanlar ýygnysy FIFA'nyň reytinginden orun aldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.